Aşgabat'ın halkara aeroportunda ortada tiyahatçılık vizası bilen gitmekçi bolýan türkmen raýatlarynyň dürli bahanalar bilen ýurtdan çykarylmadylygy bilen bagly täze ýagdaýlary ýüze çykdy. Azatlyň Aşgabatdaky habarçysynyň we çeşmeleriň soňky maglumatlaryna görä uçara goýberilmediklerini köpüti ortaýatyň ýokary kuza aýlarynda okuyan ýaşlar. Harvullu geçen yegenim Rus Üniversitetine okuwa girdi. Awgust aýynyň aýagyna Russiýa uçara minmekçi bolany Aşgabatyň halkara aeroportundan pasportyny kompýuter okap bilen okşanyň üçinem çykan ok sözleri bilen migrasiýa gullugy tarapyndan serhetden geçirilmedi. Dip azatlyk bilen söhbetdeş bolan Aşgabatly gurrun berdi. Uçara goýberilmedik ýigit soňra migrasiýa gullugyna barypdyr we onuň pasporty barlanyp, hiç bir kynçylyksyz kompýuterde okalýandygy anyklanypdyr. Şeýle-de bolsa onuň ortaýa uçmak üçin eden ikinji tynançygy hem oňy netije bermändir. Gümrükde we migrasiýada işleýän tanışlarymyz ikçäk gurrun döşlükde Russiýa çykmagy atanagyň ýokordan buyruk bilen goýulanyny aýtdylar. Häkimetler kanun taýda nädip çäklendirjegini bilmän bir kanun ýollara geçdiler. Dip ortaýa gitmäge tynançan ýigit anonimlik şertinde gurrun berdi. Azatlyk radiosu anonimlik şertinde gurrundeş bolan söhbetdeşleriniň howpsuzlygy bilen bagly aladalar sebäpli olaryň atlaryny hem de beýleki şahsy maglumatlaryny agdamakdan saklanýar. Bu aralykda ortaýa gitmekçi bolan studentlaryň uçara goýberilmezligine, uçar biletleriniň galp bolup çykmagy bilen bagly wakalar hem ýüze çykdy. Ýagdaýdan habarly çeşmeleriň biri şeýle gurrun berdi. Awgustyň ahirki hepdesinde Moskwa barýan reýslere galp bilet satyn alan studentlaryň 50-den gowragy biletleriniň galplygy sebäpli uçara goýberilmedi. Studentlaryň biletlerini kimden satyn alandygy hakynda Howa menziliniň howpsuzlyk gullukları tarapyndan maglumat toplanyp başlandy. Biletleriň ýöriti printerlerde, kompýuterlerde ýasalandygy anyklandy. Olar hakyky biletlerden tapawutlanmaýar. Olaryň Howa menziliniň kassalarynda satylmanlygy belli bolan soň polisiýa we Milli Howpsuzlyk ministrligi edaralaryna derňäp bermekleri üçin uğradyldy diýip ýagdaýdan habarly çeşme gurrun berdi. Azatlyň Aşgabatdaky habarçysy galp biletleri satýan adamlaryň şeýle-de daşary ýurtlara okuw wizasyny düz edip berýän we nowatsız gymmat bahadan uçar biletlerini alyp berýän araçylaryň awgustyň ortalarynda birden köpelendigini habar berdiler. Biletleriň galp ýagdaýda satylmagy bilen bagly ýagdaý 30-njy awgust, 2-nji, 4-nji we 6-njy sentýabrda anyklandy. Moskwada we Minskde okuyan studentler biletlerini geçen aýda satyn alypdyr we galp biletleri üçin 8 we 12 müň manat aralygynda pul töläpdir. Ýöne heniz galp biletleri satan hilegärler ele düşmedi diýip polisiýadaky çeşme anonimlik şertinde gurrun berdi. Aşgabatyň aeroportunda ýolukçylaryň halkara reýslerine münmekdäki kynçylyklary, studentlaryň we büdjet işgärleriniň daşary ýurt pasportlarynyň ellerinden alınmagy baradaky habarlaryň ýa-da gabat geldi. Balkan welaýatynda şu hepde döwlet edara karhanalarynyň işgärlerinden biometriki pasportlaryny gysgaly tapşyrmak talap edildi. Ýa-da şeýle talap lewabyň ýokary kuza aýlarynyň studentlerinden edilipdi. Türkmenistanyň raýatlary ýurdun daşyna çykmakda ýyllar boýy kynçylyk çekerler. 2 ýyla uzan pasport nowatlary, uçar biletleriniň gytçylygy, wiza almak üçin talaplaryň köpelmegi we raýatlaryň sebäbini düşündirmezden uçardan düşürilmegi ýaly ýagdaýlar türkmenistanlylaryň seýahatçylyk mümkinçiliklerini ozaldan bäri çäklendirýär. Migrasiýa we howpsuzlyk edaralaryndaky ýagdaýlardan habarly çeşmeler 2025-nji ýyldan başlap türkmen raýatlarynyň daşary ýurtlara akymyny düýpli azaltmak planlarynyň işlenip taýýarlanýanlygyny aýdýarlar we munyň üçin türkmen häkimetleriniň käbir döwletleri bilen gepleşip alyp barýanlygyny belleýärler. Migrasiýa arasyndaky çeşme okuw, iş we seýahatçylyk maksatlary bilen daşary ýurtlara barýan raýatlaryň ýurtdan çykmak üçin düzgünleriň puhtalandyrylmagynyň göz öňünde tutulýanlygyny belledi. Dünýäniň beýleki ýurtlaryna hem okuwa gitmeklikdiňe döwlet sargydy we döwlet ýollanmasy esasyna amal aşyrlar. Şeýle hem döwlet ýollanmasy bilen ýiberiljek studentler üçin olaryň ene atasy kepil şahs bolarlar. Studentleriň ýzyna gelmezlik istegi ýüze çykanyna jinaýat jogapkärçiligine çekmek göz öňüne tutular. Dip migrasiýa gullugundaky çeşme anonimlik şertinde gurrun berdi. Çeşme türkmen raýatlarynyň Türkiýe, ortaýat we beýleki islendik ýurda öz başlyk zähmet migrasiýasyna gitmegini gadagan etmegin planlaşdyrylýanlygyny aýdýar. Türkiýe we beýleki ýurtlara Türkmenistanyň işleýän we diňe döwlet tarapyndan tejribe alışmak, ustatlygy artdyrmak ýaly gysga möhletlik işewlik maksadyna döwlet ýollanmasy esasyna raýatlaryň gidip gelmegi göz öňüne tutulýar. Seýahatçylyk maksadyna hem şahsy esasy ýa-da seýahatçylyk firmalarynyň üstü bilen wiza almaklyk hem doly ýatyrylýar. Dip çeşme aýtdy. Azatlyk radiosu bu arada Türkmenistanyň döwlet migrasiýa gullugundan resmi görnüşde maglumat alyp bilmedi.
Türkmen häkimetleriniň öz raýatlarynyň daşary ýurtlara çykmagyny çäklendirmek islegleriniň bardygyny milli aviakompaniýanyň wekili hem anonim şertde tasdiklady. Puduk ýolbaşçysynyň ýam edaramyzda dilden gizlin maglumat we görkezme gelip ugrady. Ýagny 2024-nji ýylyň ahyryna çenli Türkmenistan aviakompaniýasynyň işini dolulugyna daşary ýurtda ýolbaşçylar üçin uygullaşdyrmak tawsyrgy bar. Sebäbi aýdylyşyna görä 2025-nji ýyldan başlap Türkmen raýatlarynyň daşary ýurtlara gidip gelmeginiň tas ýogu çykmagy bilen halkara aviagatnawlarda diňe daşary ýurtda raýatlaryň tranzit uçuşlary amala asyrlar. Diýip çeşme aýtdy. Şol Türkmenistan aviakompaniýasynyň täze halkara uğurlarynyň birnäçesini açyp munyň syýahatçylygyny ösmegine uly goşan goşjakdygy aprel aýynda resmi mediada habar berilipdi. Emma şonda Türkmen aviakompaniýasynyň hünärmenleri munyň Türkmenistana gelýän ýa-da gidýän syýahatçylaryň sanyny artdyrmagy däldi. Eýte daşary ýurt raýatlaryny Türkmenistanyň serhedinden ýurdun çägine girizmezden üstaşyr geçirmäge niýetlenenligini aýdypdy. Prezident wezipesini demokrat dalaşgar Kamala Harris we Respublikan dalaşgar Donald Trump 5-nji noýabrda boljak saýlawlaryň öňü sürüsine ilkinji hemde megerem iň soňky ýeketäk çekişmesini Ukraina we Gaza çakmyşlyklary boýunça çekişdi. Çekişme öň asla duşuşup görmedik iki garşydaşyň garaşylmadyk ýagdaýda elleşip salamlaşmak bilen başlandy. Harris sahnada Trump'yň ýanyna baryp elleşip salamlaşdy we adyny aýdyp öýdüni tanışdyrdy. Bu elleşik 2016-njy ýyldan bäri geçirilen prezidentlik çekişmelerine ilkinji gedek elleşip salamlaşma boldy. Ýöne şondan soňra gazaply çekişme başlandy. Harris Trump Rus prezident Vladimir Putin'in göwnünden turmak üçin Birleşen Ştatlaryň Ukraina berýän goldawynyň el çekmäge höwesli bolmakda aýplady we onu maskaraçylyga atlandyrdy. Bu aralykda Trump Harris'in İsrail'i ýigrenýänligini öňe sürdi. Harris bu öňe sürmäni ret etdi. Olaryň hiç gaýsy bu çakmyşlyklaryň nädip soňuna çykjakdyklary barada jekmejeklik hödürlemedi. Ýöne Trump eger saýlawlarda ýeňiş gadansa, entek prezident wezipesine girişmeden Ukraina uruşyny öýdüniň soňlap biljekdigini erjerlik bilen aýtdy. Ýöne bu hereket öňden gelýän doktrina ters geler. Häzirki doktrina bir wagtda diňe bir prezident ikrar edýär we daşary siýasat bilen bagly kararlar saýlanan prezidente däldiňe iş başyna prezidenti onarylýar. Şeýle Putin bilen Zelenskiň arasyna alalaşygy ýoly goýmak boýunça edilen islenlik hereket Logan kanunynyň bozulmagy bolup biler. Sebäbi 19-njy asyrda kabul edilen bu kanun öz başda raýatlaryň daşary siýasaty durmuşa geçirmegini qadağan edýär. I think it's the U.S. best interest to get this war finished and just get it done. Negotiate a deal because we have to stop all of these human lives from being destroyed. Men Ukrainada kurşun çödürmegini isleýärin. Men muny hatda entek prezident bolmankam çödüp bilerin diýip Trump aýtdy. Men uruşun guturmagyny isleýärin. Men ömürleri halas etmek isleýärin diýip ol belledi. Ýöne Harris güne bildirip Trump uruşy tiz wagtda soňlandyryp biler sebäbi ol göni boyun synar diýdi. If Donald Trump were president, Putin would be sitting in Kyiv right now. And understand what that would mean, because Putin's agenda is not just about Ukraine. Understand why the European allies and our NATO allies are so thankful that you are no longer president. Demokrat vice-prezident Washington'un Ýewropa we NATO ýaranlarynyň Trump'yň iş başyna bolmanyna minnetdar bolanyklaryny, olaryň dünýäniň şaýat bolan iň beýik harby ýaranlygy bolan NATO babatyny öwüli gurulmalar edenliklerini aýtdy. Trump Kongresde iki partiýaly köplügiň goldawyna eýe bolan Ukrainanyň uruşda ýeňiş gazanmagynyň Birleşen Ştatlaryň bähbidine bolanyny inanýanlygyny aýtmakdan iki gedek ýüze wurdy. Dalaşgarlar içerik siýasat meseleleri babatyny hem çekeleşip möhüm meseleler şol sany ykdysadyýet, migrasiýa we abort meseleleri boýunça bir-birege soraga çekdi. Harris orta gatdagy değişli sargytlaryň meşgulleriniň azaldyrmagyny wada berdi. Şeýle ol aborta bolan hukugyň federal kepilligini dikeltmek ugruna tagalla etjekdigini aýtdy. Bu hukuk 2 ýyl odal ýokary kadiýet tarapyndan ret edilipdi. Trump özüniň hödürleýän tariflerini Birleşen Ştatlaryň sowda pudugyny ýaranlar tarapyndan aldyn almagynyň öňüne geçmäge ýardam berjekdigini aýtdy. Vice-prezident Kamala Harris Trump'ın daşary ýurt haritlaryna ýokary tarif girizmek meýillerini hüjüm edip öýdüniň maşgalalara we keçi telekeçlere hödürlemegi meýilleşdirýän salagyt ýeňilliklerini magtady. Trump prezident Joe Biden'ın dolandyrşasyny inflasiýanyň dowamly ýokary bolmagy babatyna Harris'i tanqidlady. Ýöne bahalaryň ýokarlanmagynyň derejesini ululdyp aýtdy. Inflasiýa halk üçin, orta gatda üçin, ähli gatda üçin betbagçylyk bolup diýip Trump aýtdy. Sentýabr aýynyň 14-nä Ahal vilayatynyň Göktepe etrawynda mövlid çäresini geçirmek üçin taýýarlyk görülýär. Yerli häkimetler bu dini çäreni geçirmek üçin maddi serişdeleri telekeçilerden ýygnaýarlar. Bu taýýarlyklar barada Azatlyk radiosynyň yerli habarçysy maglumat berýär.
Nowata Daýhan birleşigini obanyň ortasyna 14 sany her biri 200 adımlyk göçme çadyr gurup bu ýere Göktepe etrabynyň we Türkmenistanyň ähli ýerlerinden mihmanlar çagyrdylar. Ruhanylar keramatly Gurhanyň aýat okarlar. Dip habarçymyz yerli dindarlara salgylanyp aýdýar. Musulmanlaryň Muhammed Peýgamberiň doglan gününe gabat geçirýän Mevlid däwi şu ýyl 14-nji we 15-nji sentýabr günlerine düşýär. Dünýäwi Türkmenistanda bir näçe ýyl bäri bellenýän bu dini çäre häkimetleriň guramaçylygynda geçirilýär. Habarçymyz şeýle dini çäreleriň yerli din wekilleri tarapyndan ila darasynda wagt edilýänligini aýdýarlar. Yerli mowlalar Mevlid okulýan ýerleriň, şäherleriň we ýurduň rızkyny hem bereketini artdyrýar diýip unandyrýarlar. Ulu märekeniň gatnaşmagyna çärelerde tagam ýerler. Bir näçe mowla doga okuýar. Käbir ýerlerde çäre gatnaşýanlar mowlanyň sözlerini köpçülik bolup gaýtalaýar. Dip habarçymyz Mevlid çäresiniň geçirilişi barada gurrun berdi. Ol çäräniň guramaçylygy işlerden Türkmenistanyň müftüsiniň garamagynda geçirilýänligini belledi. Çäräniň guramaçylygyna gatnaşýan çeşmeleriň sözlerine görä şu ýyl okuljak aýatlar ýurt awadançylygyna we prezidentiň jan saglygyna bagşlanar. Geçiriljek çäre isleýän adam gatnaşyp bilýär. Ýaşuly, ýaş keçi ähli adamlar. Ýöne häzir onuň Göktepe etrabyna geçýäni üçin oňa prezident aparatynyň wekilleri hem başga resmiler gatnaşarlar. Ýöne çäräni surata düşürmek üçin telewizioniýa we metbugat çagyrylmady. Dip çeşme etdi. Prezidentiň maşgalatynyň dogduk mekany bolan Göktepe türkmen resmileri tarapyndan aýratyn ähmiýet berilýär. Göktepe'de şenbe güni geçiriljek dini çäre görülýän taýýarlyklardan habarly çeşme moňa yerli gurply ýaşaýjylaryň, hökümet wekilleriniň, yerli telekeçileriň şeýle başga vilayatlanyň telekeçileriniň meýletin mali goşonduny goşmaga ündelýänligini aýtdy. Onuň sözlerine görä Mevlid çäresiniň çykdyjylary $10,000 barabar bolup bilýär. Göktepe'de geçiriljek çäre pul ýardymyny berýän telekeçiler özlerine geljekde hususy telekeçilik işlerini dowam etdirmäge ruhsat beriljekdigini bilýärler diýip çeşme belledi. Azatlyk radiosu Göktepe'de Mevlid çäresine görülýän taýýarlyklar barada türkmen din wekillerinden we Göktepe'niň häkimetlerinden resmi görnüşde tesbir alyp bilmedi. Azatlyň habarçylary ýurtda şeýle dini çäreleriň ýyl-ýyldan köpelýänligini, emma dünýäwi ýurdun häkimetleriniň we yerli habar beriş serişdeleriniň olary köp äşkar etmeýänligini belliýärler. Şeýle de bolsa dini çäreler ýyl içinde goldaw tapýar. Mevlid diýilýän 10 ýyldan gowrak wagt bäri dowam edýär. Başda Iranyň medreselerini okap gelen ruhanlar öýlerini märeke çagyryp okuýardy. Soň ýyl arasyna ýaýrap başlady. Mowlalar Mevlid bellenen soň jaý satyn aldym, ulak aldym, rızkyň açylýar diýip ýylatyň arasyna mahabat çärelerini geçirýärler. Diýip habarçymyz aýtdy. Soňky ýyllarda Türkmenistanda sosial-ykdysady şertleriň agyrlaşmagynyň fonunda ila darasynda mowlalara, tebiplere we palçylara ýüz tutmak köpçülikligiň häsiýeti eý boldy. Adamlar saglyk we maddi ýagdaýyny gowlandyrmak maksady bilen ırym doga ýaly usullara hem köp ýykyn edýärler. Şol bir wagtyň özünde de azatlyň ýurduň içindäki habarçylaryň maglumatlaryna görä häkimetler dindarlary syýasy propagandany wagt etmek we ýylatyň nägililiginiň öňüni almak ýaly maksatlary üçin giňden ulanýarlar. Hakykatda mowlalar Türkmenistanyň güýç guruluklary bilen hyzmatdaşlykda bolup märeke üýşen adamlaryň pikirini, olary beýinjilik edýän meseleleri, içki sirlerini öwrenip degişli edaralara ýetirýärler. Bu öýdegini howplu diýilip hasap edilen adamlary ýyzarlamagy we gödäwçilikde saklamagy esas berýär. Diýip habarçymyz aýdýar. Uzagy çeken ykdysady krizis ýylatyň hökümete bolan ynamyny gaçyrýar. Ýylat köpçüliginiň durmuş şertleriniň agyrlaşýanlygyny resmi taýdan boyun almaýan türkmen hökümeti adamlaryň nägililigini daşyna çykarmazlygyny gazanmak arkaly ýurtda azudalygy saklamaga synanýarlar.